Salam aleykum hemmeňize, hoş geldiňiz. Bugünkü Zoom efirimiz biz Mahtumguly Pragy bayramçylygy degişli we konstitusiýa degişli güne baglanşdyrdyk. Ýöne soňky wagtlarda Mahtumguly Pragy bayramçylygy öňküler ýaly şonu gowy geçirilenak. Emma şo konstitusiýa güni ýyl-ýyldan Türkmenistanda da bellenilýär. Bizem öz derегimize daşary ýurtda bu bayramçylygy syptyramzak. Gelin şu gezek sözi ýaşulymyza Nurhayt Şeriýeçe bereli. Soň kim çykyş etjek bolsa elini galdyryp gatnaşar. Sag bolun. Nurhayt Şeriýeç başysyna. Hemmeňize salamu aleykumler. Bir Zoom'a gatnaşýanlar, hem bizi dinleýänler, görýänler, hemmeňize ýene bir salamu aleykum. Hakykatdanam şuňky terdiljek mesele atyr ajyp mesele. Konstitusiýa. Bu konstitusiýa diýmek latin sözünden gelýär. Bir ýanky döwletiň sadержаниýasy diýen ýaly. Döwlet konstitusiýasyna doly hemme siýasatyny içeri daşary, ekonomika, insan hakları barada şonuň hemmesi esasy kanuny giýirilýär, konstitusiýa giýirilýär. Konstitusiýa diýilen ýöne kanunlar däl, günne diýen ýaly isesen ülkede oturmaly. Konstitusiýa doly referendum hökmüne ilki obsujdatsiýa edilýär. Ondan ýöreýte komissiýa döredilýär, kompetentni adamlar bilen. Ýanky seredilip ýuridiski tarapdan hemme taraplaryň seredilip ahyr soňunda konstitusiýa bir netije gelýärler. Ondan soň esasyny konstitusiýa döredilýär. Türkmenistanyň konstitusiýasy 18-nji may 1992-nji ýyl kabul edildi. Men bir mesele getirjek bolýar. Anha SSR mesele hökmüne aljak bolýan, SSR'in konstitusiýasy. 70 ýylyň içinde konstitusiýasyň konstitusiýasy 3 gida ýürütildi. Birinji 24-nji ýylda konstitusiýa kabul edildi. Ondan sosializm guruldy diýilende 36-njy ýylda täzeden konstitusiýa kabul edilýär. O konstitusiýa ýanky Stalinsk konstitusiýa diýip tarihe girýär. Şu 36-njy ýyldan 77-nji ýyla çenli konstitusiýa ütlemedi. Diňe soň 1977-nji ýylda 3-nji konstitusiýa, täze konstitusiýa kabul edilýär. Ol Brezhnevski konstitusiýa diýip tarihe girýär. Men aýtjak bolýanym 70 ýylyň içinde görýäňizmi? Ol aty ulusro şeýle näme üçin men SSR'i mesele getirýän? Birinjide ne? Hakykatdan bir partiýny döwlet bolan totalitar rejim, ýa kommunistik partiýa döwlet başynda bolup, soň hakykatdan 1999-njy ýyldan ýitýär. Ýöne o ýerde eýem kommunistik partiýanyň roly aýrylýar, hususiýetçilikke ruhsat berilýär, hem SSR'in başynda prezident kabul edilýär. Ana şoň esasyna täze konstitusiýa, soňky konstitusiýa ýöne ol bar ýogy bir ýylda ýetenok 91-nji ýylda SSR başa darýar. 70 ýylyň içinde konstitusiýa çeýdek ütýänem bolsa, şol ýyl-ýyldan goşmaçalar, ütgeçikler giýirilip durýar. Käbir zatlar kanun boýunça giýirilýär, ýöne konstitusiýa giýirilýär. Türkmenistanda 92-nji ýyldan şu neçeni alsak 32 ýyl bolýar. 32 ýylyň içinde konstitusiýa näçe ütgedilýär. Şoňa ütgeçikler giýdirilýär. Ol birinji 95-nji ýylda, soň 99-njy ýylda, soň 2003-nji, 2006-njy ýylda, 2008-nji ýylda, 2016-njy ýylda, 2020-nji ýylda hem 2023-nji ýylda. Geredin. Konstitusiýa diýilýän beýdip ýöne isleýän wagtyň ütgedip durmalymyş. O ýanky Türkmenistanyň şuňky rejimi isleýese
isleyen mağtı ütködüp duruyor. Ne için ütkötüyorlar? Mesela Niyazov döwründäki tutuşukları alıp görsek, şol özüne gerek zatlar giydirecek bolsa, ütkötecek bolsa, alya ütkötüyor. Son Berdi Muhamedov döwründe de özlerine amatly, özlerine gerek maddalar giydirecek bolup, şol hakykatdan hem öz monopoliýasyny güýçlendirecek bolup, ýene ütköçükler giydirýär. Inni Erdoğan döwründe de, eýem 23-nji ýylda konstitusiýa gaty kän ütköçükler giydirip, täze konstitusiýa diýsegem ýalňyş bolmaz. Şo 92-nji ýylyň konstitusiýasy gaty tüzülýär. Şoň üçin isleseň tanqid hökümini, isleseň ýöne Türkmenistanyňky bolýan zatlar görýänmi? Esasy kanun diýilýän günne unaşa ýene gaýtalap aýtýan günne unaşa ütködülüp durmalylar. Ütkötmelem däl. Ýöne gaýnansaň Türkmenistanyna. Şo Türkmenistanyň şuňky rejimine Niyazov döwründen başlap, soň Berdi Muhamedov Gurbanulyň döwründe dowam edip, şuňky terdaryň prezidentlik döwründe de dowam edip gelýär. Isleseler nähili edeýnise şeý dep ütködüp oturýarlar konstitusiýa. Konstitusiýa diýilýän zat oýunjak däl. Ony bezip ýöne oyun bilen islesem eýlek, islesem beýlek ýöne näme girdireýnisem girdirip oturup bezip ütködüp oturmalylar. We diňe şu nähili ütköçükler boljagam bolsa, ol diňe referendum ýolu bilen ýa bolmasa mejlisiň 3-den 2 bölegi şo kanuny ütködmeli karar berse, şonda ütködülýärler. Ýöne buňky mejlisem, buňky referendumam şo prezident näme diýse, şoň bilen oturýar. Näme üçin diýsem, referendum bolanda meselem halk öz meselelerini ortağa çıkarılan meseleler halkın göňüne yaramayan bolsa, şoňy öz tekliflerini berse, ona ünsürilenok, şo nähili edinip, kanuny ütködenip, koşmaça näme gerekdigini prezident çıkarýan bolsa, şo da geçýär. Ine beýska men aýtjak bolýanym. Beýnensagam Türkmenistanyň konstitusiýasy edil oýnajak ýaly, nähili edindiýsen, plastiliniýaly, nähili gelmeşdirip, näme çıkaryn diýsen, näme edindiýsen edip bolýan ekeni. Nä şonu aýtjak bolýan men. Çok sağ olun. Nur Muhammed ağa beren görüňleriniz üçin. Hatta yıllarını sanap geçtiniz. Haýsy ýyllarda Türkmenistanyň konstitusiýasy ütkedildi, goşmaçalar, ütgeşmeler girizildi. Eýsem munyň özeni göz başy nireden başlaýar? Anadurdagy şo hakda görüň berseňiz, başlangıcı nireden başlady? Näme bähbetli iş üçin ýygy-ýygydan Türkmenistanyň konstitusiýasyna ütgeşmeler girizildi? Haýda berin. Нурман Хайчарович очень правильно сказал о том, что не проводили референдум, что несколько раз меняли Конституцию. И я бы хотел обратить ваше внимание на некоторые вещи, которые привели к тому, что через 3-4 года меняется Конституция, и президенты нашу Конституцию подделывают под себя, под свою законодательную базу. Сначала я бы хотел остановиться на Конституции Туркменистана 1978 года. Вот Конституция 1978 года, что в ней примечательно? Вторая статья говорится, что народ осуществляет государственную власть через Советы народных депутатов, составляющие политическую основу Туркменской ССР. Все другие государственные органы подконтрольны и подотчетны Совету народных депутатов. Это первое. То есть власть принадлежит народу. И 5-я статья говорится, что наиболее важные вопросы государственной жизни выносятся на всенародное обсуждение, а также ставятся на всенародное голосование. Референдум уже в 1978 году Конституция дала нам право наиболее важные государственные вопросы
обсуждать и голосовать на референдуме. Перед распадом Советского Союза во всех союзных республиках пошла такая болезнь. Все республики начали избирать себе президента. После того, как в январе 90-го года были избраны депутаты Верховного Совета Туркменистана, они в октябре 90-го года принимают закон. Вот этот закон. На одном листе он умещается. Что говорится в этом законе? В нем говорится о том, что учредить пост президента Туркменской Советской Социалистической Республики, и в другом абзаце говорится, что установить, что кандидатура на пост первого президента Туркменской ССР выдвигается Верховным Советом Туркменской ССР. Меняем общественно-политический строй, вводим должность президента, кандидат в Верховный Совет Туркменской ССР. Когда принимался этот закон, ни референдума, ни всеобщего голосования не проводилось. То есть кучка, скажем так, 170 депутатов приняли вот этот закон, не посоветовавшись с народом, введя должность президента, хотя в Конституции 1978 года определены все ветви власти. Другой нюанс. После распада Советского Союза августовские события 1991 года привели к тому, что Советский Союз распался. Тогда проводят референдум 26 октября о независимости Туркменистана, на котором проголосовали, что Туркменистан будет независимым государством. Тут же 27 октября Верховный Совет Туркменистана принимает конституционный закон. Что это значит? Это первый конституционный закон. В 7 статье этого конституционного закона говорится, что высшим должностным лицом Туркменистана является президент Туркменистана, глава государства. Президент Туркменистана возглавляет исполнительную власть. То есть опять не провели никакого референдума, никакого обсуждения, никакого голосования. Опять кучка депутатов принимает конституционный закон. Что такое конституционный закон? Они просто взяли своим вот этим законом, изменили Конституцию и уполномочили одного человека, дали ему в руки должность президента, как главы государства, и вручили ему исполнительную власть. Подарили, не приняв, не обсудив, проголосовав, не выставив это предложение на референдум, просто так взяли и отдали всю власть одному человеку. При этом не изменили Конституцию. До того момента действовала Конституция 1978 года. Далее, как сказал Нурмухамед Чарыч, в мае 1992 года была принята новая Конституция 1992 года. Да, согласен. Эту Конституцию обсуждали, она была выставлена на референдум, за нее голосовали. И опять принимается закон Туркменистана, который Ниязов собственноручно подписывает. В этом же законе говорится, что установить, что кандидатура на пост президента на первых выборах выдвигается Верховным Советом Туркменистана, проведение выборов поручить Центральную избирательную комиссию. Дальше еще что интересно пишется в этом законе. Впредь до образования Халк Маслахаты его функции и полномочия исполняется совместно Меджлис с Кабинет министров под руководством президента. То есть президент уже стал выше и Верховного Совета, который является законодательным органом, а исполнительная власть у него была в руках. Вот это пособничество, у меня другого слова нету, депутатов Верховного Совета привела к тому, что Ниязов узурпировал власть.
полностью узурпировал власть в Туркменистане. И ему уже после того, как в июне месяце, согласно новой конституции, согласно вот этого закона, ему уже было наплевать на всех. Он уже в данном случае почувствовал полновластным хозяином страны. И все это было сделано, опять-таки я скажу, с помощью депутатов Верховного Совета Туркменской ССР. И последнее. Вот мне некоторые ребята пишут и спрашивают, почему в Туркменистане нету прозрачной судебной системы? Почему суды находятся под пятой у президента? Так вот, я вам приведу такой пример, что в Конституции 1978 года, я прочитаю, что пишется, статья 152. Все суды Туркменской ССР образуются на началах выборности судей и народных заседателей. Судьи выбирали, не назначали, а выбирали. Народные судьи районных народных судов избираются гражданами района. Дальше скажу. Вышестоящие суды избираются в соответствии с Советом народных депутатов сроком на 5 лет. Судьи и народные заседатели ответственны перед избирателями. У нас же что произошло? У нас произошло, что в Конституции 1992 года было что внесено? Что судьи назначаются президентом. Все судьи назначаются президентом. Тем самым фактически отдали еще одну ветвь власти в руки одного человека. Вот эта статья 102, где написано, судьи всех судов назначаются президентом сроком на 5 лет. Я еще раз подчеркиваю, всех судов это начиная от районных, которых мы избирали. Опять кто это сделал? Это сделали депутаты Верховного Совета Туркменистана. Вот такую яму мы, как говорится, попали. Ну а что касается Бердымухамедовых, естественно, Бердымухамедовы не стали изобретать новый велосипед. Естественно, они продолжили линию Ниязова. Но Мухаммед Шарыевич говорил, что через 3-4 года меняется у нас Конституция. А как они это делают? Опять изобретают такую бумагу под названием Конституционный закон. Все. Это не референдум, не обсуждение, не голосование. То есть народ остается на обочине. Народ не участвует в общественно-политической жизни нашего государства. И все это сделано для того, чтобы все законы, самое главное, основной закон Конституции, сделать под себя. Еще одну вещь я хочу вам сказать. Вот в Конституции 1992 года здесь было написано, что Туркменистан – демократическое, правовое, светское государство, в котором государственное правление осуществляется в форме президентской республики. Что касается уже последующей конституции, которую уже Бердымухамедов принял, то же самое, первая статья, она сохранилась, но 141 статья говорится уже в конце. Положение Конституции о государственном правлении в форме президентской республики не могут быть изменены. То есть вы хотите, не хотите, проведете референдум, не проведете референдум, обсуждаете, не обсуждаете, вы будете жить под началом одного бая, хана. Вся эта, так сказать, выстроенная вертикаль власти, где структура государственной власти не приемлет системы сдержек и противовесов, когда исполнительная власть – это одно, президентская власть – это другое, парламентская власть, которая отвечает за законы, где нету конституционного суда, все это сосредоточено в руках одного человека, в руках президента. И вся эта
как сказать, катавасия началась с 1990 года избранием в январе 90 года 175, по-моему, если мне память не изменяет, депутатов. Я даже другой пример приведу. В 92 году, когда мы обсуждали новый закон о Государственном Центральном банке, приходили члены Комитета по экономике. Тогда Комитет по экономике возглавлял Худайкули Керимов, инженер по специальности. И мы, когда ему объясняли, что Центральный банк – это независимый орган, ведущий денежно-кредитную политику в государстве, что его нельзя отдавать в руки одного человека, что Центральный банк должен быть подотчетен парламенту, они смеялись над нами. Они просто смеялись над нами. Нет, у нас есть один президент, он будет отвечать за все. В конце концов приняли этот закон, подчинили Центральный банк президенту, который посчитал Центральный банк своим карманным банком. Вот эти законы, принятые Верховным Советом Туркменской ССР, последнего созыва, в отношении судов, в отношении прокуратуры, в отношении других силовых структур, привела к тому, что у нас стала образовываться диктатура и полная власть в руках одного человека. Köp sağ olun, anadırdağı Rus dilinde düşündürdünüz. Menin bir kıskaça şu zatları Türkmeninde aytsam. Anadırdağı aytı, şu SSR dövrü konstitusiya, yani ütkedilecek olsa hökman suratda halka sala salınıydı. Yani halk bilen geňeşilýärdi. Az doğrusu ähli umumy halk referendumu geçirilip, şonun çözgütleri esasında ütkeşmeler ve goşmaçalar girizilýärdi. Dip şonu düşündürer. Emma Türkmenistan garaşsızlygyny alandan soň gynansak da, o islendik wagty islendik ütketmäni girizip otyrlar. Halk bilen sala salýan, gürleşen, sen şu ütkedilecek kanun bilen razımı, sen karşımı deyip halktan sorayan yok. Gönüden göne, gönümel halka bağlı bolup dursa da halk bilen geňeşen yok. Nämemiş? Deputatlar o karar çıkartmış, halkın vekilimiş. Men dogrymy aytsam, öz ýaşaýan okrugumdan saylanan deputaty mysal üçin men tanamaýan. Ömrümde gören adamım der. Näme üçin ol meniň adyma karar berip bilýär. Umuman şunýaly eden etdilikler watandaşlar, umuman aýdylanda konstitusiya adamların hak hukugyny kepil geçýän baş kanun. Indi şu konstitusiya sözünün sinonimi. Sinonim diýmek o aýdylşy we ýazylşy aýra-aýra emma anlatýan manylary bir bolan sözlere sinonimler diýilýär. Şu konstitusiýanyň sinonimi baş kanun, ýagny glavny, esasy kanun. Emma gynansak da şu gece gündizde diňe kagys ýüzünde galýar. Şu konstitusiýany eliňize alyp okasaňyz adamyň, vatandaşyň, ýagny raýatyň her bir haky şo taýda görkezilen. Gündelik günde biz döwlet tarapyndan, döwlet resmiler tarapyndan şo konstitusiýanyň gödek bozulýanlygynyň şaýaty bolup gelýäs. Iň berkisi mysal üçin şo konstitusiýada görkezilen adam kaziýet işi geçirilip günägliligi boyuna yüklenmezden şoňa jenaýatçy diýmek eýem şo konstitusiýa esasında gadagan. Emma biz Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 42-nji maddasyna esaslanyp söz azatlygymyzdan peýdalanyp öz pikirimizi erkin beýan edenimizde o öz adamlaryny öňe sürýärler, bular watan dönügi diýip diýmek birinji nowatda şolaryň özleri bozýar. Ente kaziýet karary çykmanda bir adama sen jenaýatkär diýmek eýem konstitusiýaga karşı gitmek bolýar. Adat raýatlar tarapyndan dälde resmi işgärler tarapyndan döwlet derejesindäki şolar tarapyndan bozulýar. Indi ütketmek meselesinde ýalňyşmasam 200 ýylyň dowamında Amerikada 4 gezek ütkeşme girizilýär konstitusiýa. 200 ýylyň içinde watandaşlar 2 asyryň dowamında. Ýa-ni Nurmuhammed aga sanap berdi. Tüveleme bir ýylda 2-3 gezekden ütkedilen wagtlar ham boldy. Näme üçin? Özbekbid üçin. Iň esasy sebäbi de näme üçin? Biz hakymyzy talap edip bilemzak, edeniň näme seniň? Şul seniň çykarýan kanunyň gönüden göne meniň ykbalyma bagly bolup durjak bolsa, seniň näme hakyň bar? Men şoňa karşı diýip biz aýdyp bilemzak.
Tayda Rusların bir sözü gelip çıktı. Каждый народ заслуживает своего правителя deyip. Türkmençe lavaydan da il ağlak olsa donuz depe çıkar diye. Sesimizi çıkarıp bilemizak. İslerini gelip ütködü otur. Hatta şu konstitusiya meselesinde bir neçe videolarda şunu komentariyalara kavat geliyedim. Türkmenistan'ın konstitusiyası mektep okuvçusunun qaralamasına döndü. Yani Çernoviga döndü deyip. Bir kanun diyen mizemez, gozganmaz, durmaz mı kanun diyen zat? Bir gün görsen onun alı ütkeşi, bir gün görsen beyle. Şunu alıp analizlap, akıl yetirsen, dine öz behbitler için. Halk için alada edilen neme görünmüyor şu. Koşmaça girzilen ütkeşme, hükman suratda öz behbit içinde. Ondan başka vatandaşlar konstitusiya hakta, şu maddalar hakta aytsak, ayda oturmalı. Ben beylek vatandaşlarımıza da söz vereyim. Söz gezen Rozu ayağı verelim. Rozu ayağı dinleyiz. O zaman hemmenize selamun aleyküm. Şu efire katnaşan bütün ähli Türkmenlere, Türkmen ildeşlere. Hazır hemmenizi katkı dinledim. Şu konstitusiya barada Türkmenistan konstitusiyası barada her kim öz pikirini, düşüncesini katılı beyan ettiniz. Buna bir taraftan koşuldum, beğendim. Doğrusunu aysam Türkmenistan şunun karaşsızlığın alından beri özünün doğru konstitusiyasını döretdi. Yöne konstitusiya döreden dövründe şu Türkmenistan hemmeniz bilyen olsanız Türkmenistan karaşsızlığın alanda şol eyyam şol Türkmenistan'ın milli meclisin döredende şonu bir belli bir möçberde yankı şol deputat gerek bolýardy da. Şu deputatlar biz şol döwürde halk tarapyndan saylanylmadyk deputatlar şu Türkmenistan'ın meclisinde eyyam emele geldi. Şol emele gelen meclisteki deputatların esasında da şu Türkmenistan'ın konstitusiyası döredildi. Bu konstitusiya döredildi ve yöne yankı hemmeniz bellediniz konstitusiya yerliğinde bar kanuna göre yani konstitusiyanın öz içindeki belirlenen maddelere göre öz hareketini ediyor mu, etmiyor mu? Yani şu esası mesela olup duran zatın biri şurdur. Elbette şu konstitusiya döredilen konstitusiya öz maddelerin içerisindeki bellenen çeklendirmeler halk tarafından veya halkın behbedine peydalanmalı olan yani işlemeli olan maddeler elbette halk için işlenmedi. Bunu apaçık aytmamız gerek. Yeni bir bellemeli bir zat şu konstitusiya deyilen zat sağ olsun bu Türkmenistan'ın meclisi yılına şu niyazlıktan başladılar. Eyyam son şu hazırki prezidente çelini şu ertiriyat akşam tursalar şu her bir nemede Türkmenistan'ın şu milli tele yayılımlarında şöyle eyyam aydık durlarda Türkmenistan'ın konstitusiyasına hükman suratda şu bir maddasında bir ütkeşik yerkizyerler de o gepin kıskası. Bu konstitusya doğrusunu aysam Türkmenistan'da bu bir yankı özünüzden bellek geçtiğiniz bir yöne bir ertekler kitabına öğrüldü bu. O ertekler kitabına öğrüldü. Yani benim elimde hazır men sizlere şunu görkedeyin. Yine gen görmenler. Men kamerada görünýän, doğru mu? Yine benim elimde konstitusyon kitabı var. Yani 2008. ýylyň 26. sentýabrynda çap edilen o 117 hazır men size aýdyn, yalan gürlemeýin. 117 maddadan ibaret olan konstitusyon kitabına. 117 maddadan. Özem 53 sahipadan ibaret edilen. 2008. ýylyň 26. sentýabrynda Aşgabat şäherinde çap edilen Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowine. Şunu görýän olsaňyz gerek hemmeniz. Ine konstitusyon kitap. Şu konstitusyon kitap eýem 2008'de çap edilen, eýem ütkedilip çap edilen kitap o bir neçe maddaları yani sizler ayda oteňizde 42 söz azatlygy boýunça 42. madda diýdiňiz, ýene näme diýdiňiz garaz. Opşum haýsy nämeden aýtdyňyz men o meniň elimde bolman soň ýalan gürlejekden emma meniň şu elimdäki kitapda konstitusyon kitapda şu zatlar şu maddada ýa-ni siziň aýdan 42 we beýleki maddalaryňyzda hiç aslında yazılma. Başka maddalaryň içerisine goşulýar. Ya aýrylan bunun içerisinden. Ya şeyden koparılıp ayrı bir madde döredikdirler. Konstitusyon içerisinde de haýsy madde döredilen, nerede döredilen, o haçan döredikdirler. Bu konstitusya doğrusunu aýtsam men sevara halk üçin hiç bir behbit bermedi. Türkmenistan'ın halkı üçin. Ýöne bu konstitusya Türkmenistan'ın
konstitusiyası bar deyip kağıt yüzünde görkezmege dolu ihtiyarname kazananlar ettirdiler. Emma esası şunun içerisinde bar olan yankı men köp nemeler aytsanız öyle men bu yerde seyrediyen ele mesela sizlere men şu 2008'deki şu çap edilen nemeden isteseniz men birinci maddesinden okuyup bereyim de şu konstitusyon kitabının birinci maddesinde neme deyip yazılan seyredin. Türkmenistan'ın diğer demokratik hukuk ve dünyevi devleti olup onda devleti dolandırmak prezident respublikası görünüşünde amala aşırılıyor diye. Türkmenistan öz çağında hükümrandır ve bütün hakimiyete eyedir. Ol içeri ve dışarı siyaset öz başta amala aşırıyor. Türkmenistan'ın devlet öz ihtiyarlığı ve çağı bitevdir hem bölünmezdir diye. Devlet Türkmenistan'ın kararsızlığını, çağ bütünlüğünü, konstitusyon kuruluşunu koruyar. Kanunluğun berca etmeğini hem hukuk tertibini üpçün ediyor. Türkmenistan'ın kanun esasında hemişelik bir taraflık hukuk yağdayına eyedir. Birleşen Milletler Kuraması'nın Bas Asambleyası'nın 95. yılın 12. dekabrındaki Türkmenistan'ın hemişelik bir taraflık rezolüsyasında bir Türkmenistan ıglan eden hemişelik bir taraflık hukuk yağdayını ikrar ediyor ve koldaya. 2. Türkmenistan'ın bu hukuk yağdayına hürmet koymağa hem de onu koldamağa, şeylik hem onun kararsızlığına, öz ihtiyarlığına ve çeklerinin bütünlüğüne hürmet koymağa Birleşen Milletler Kuraması'nın ağzaları bolan devletleri çağırıyor. Dünya Birleşiği tarafından ikrar edilen Türkmenistan'ın hemişelik bir taraflığı onun içeri ve dışarı siyasetinin esası olup duruyor diye. Şimdi ben size sadece bu birinci maddesini okuyuverdim de. Yani bu 117 maddeden ibaret. Şimdi benim diyecek olanım ben kemahal internetin yani Türkmenistan'ın son kunemelerini görüyorum da internetten aktarıp zaten görüyorum öyle. Her maddeler umuman şu kitapta yazılan maddelerde nemeler yok şu maddelerinde de son gütkezme girişlerini. Sen ne için diyenizde ben bilemem bu Türkmenistan'ın meclisi neymiş edip gören, neymiş sebepten bunlar yani ütkeşme girizler. Bu girizen ütkeşmeler şu makaleçelini halk için bir behbit verdi mi? Bir halka bir yenilik öğretti mi? Halk şundan peydalanıp bildi mi şu konstitusyon içerisindeki maddelerden veya ütkeşme girizen maddelerinizden veya girizen maddelerinizin içerisindeki çeklendirmelerden halk özüne bir peyda gördü mü deyip şunu soran adam yok. Elbette bunu hiç kim soramam bilmeye. O tayda soraylar halkam neme diysem ben size. Her kim sen bana değme ben sana değmeyin. O deyip şol yorgan aşağıdan herkes kelle cihazını çıkarman oturmak başarıyor. Yani ende daşar yurtta, daşar devlette durup biz olup bu zatları elbette yankı özümüzce göz yetirip serceriyaz. O şeyde bunu bir neme getirip öz bildiğimizden halkla paylaşacak oluyoruz da düşündüklerimizi. Yani öz düşüncelerimizi halkla paylaşırız diyerde. Bize gel mesela hazır şu konstitusyon kitapta mesela döreden veya şundan sonra ne açı ütkeşmeler girizildi şu Türkmenistan meclisinde şu kitaba. Mesela ben özümün yani şu atamların aydışarı etrafta veya bilemek velayette ne açı deputat şu Türkmenistan meclisinde saylanan haysi etraftan neden haysi kerde giden belli değil. O deputatlar şu velayetlerin çayında halkın arasında gezen deputatım dedi. Yine şolar yalı adamlar, sovatsız adamlar, yani sovatsız değil mi? Elbette sovadı vardır yani yukarı bilimli o diplomu vardır ya bir belli bir yıl aralıkta yukarı aralarda işten adamlar olup görünüyor. Yani görünse de şular yalı adamların özleri, şular yalı konstitusyon maddeleri ütkeşik girizde. Her kim bir öz fikrini ayda, her kim bir öz fikrini Türkmenistan Meclisi'nin parlamentinin başlığına getiriyor. Ondan sonra yankı aydışmayarak bu maddelerde halkın behbidi veya il yurt behbidli devletin nemesi için deyip şeyle nemeler girizlerlerde. Bu zatları artık ben doğrusunu açsam men size öz düşüncemi açsam şu konstitusyon var adı. Bu zat artık halk için oncak oldu. Men bundan bir halkın behbidine bir zat gelir diye fikir edem yok men. Özüm göz önümde tutam yok men devlet için. Devletin içinde yaşayan Türkmenistan'ın halkı için. Hatta şolara bir peyda gelir mi ya değilsin olur yok. Ve şu konstitusyon esasında
şunun içerisinde olan daşary ýurtdaky raýatlarym ýeri gelende şundan peýdalanma hakkı var. Sebäbi bular Türkmenistanyň raýaty. Daşary ýurtda bolsa bile şular Türkmenistanyň öz raýat hasagynda durýar. Emma bular da bundan peýdalanyp bilýär diýäňiz 5 ýyl, 10 ýyl, 15 ýyl ýüren halk bular da peýdalanyp bilýär. Ondan soň bu konstitusiýa, Türkmenistan konstitusiýasy kime gerek bolýar? Meselem men bilemok. Daşary döwletler ýa-da şu daşary döwletiň sinçiler şolar üçin eger bir zat görkezýän bolsalar, olar üçin şu hökümi, şu konstitusiýa geçerli hökümde hasap edilýän bolsa mümkin olaryň gözünde. Emma meselem şahsy meniň öz gözümde şu konstitusiýa häzir bir näme diýsem bir oncak kitapça öwrilen ýaly galdy da şu. Muny mektepde häzir şu mektepdeki okuçaýym şunu eltip bersen, şunu oka diýsen, şunu ýüzüne seretmeýär şolum. Şolam seredesi gelen o. Sebäp düşüner ýaly bolan nokta bu konstitusiýa näme etdiler, näme koydular, nerden alıp nere urup durlar. Bu konstitusiýa ýalky şu başta belläkeşdiğinde şu Türkmenistanyň milli telewizionyasine seyretsen her bir kanalda şu vatan habarlarından başlaýar bolin. Şu bir habarın bir nämesine gelende öyle hökman soratda bir ütkeşik prezident bir karar kabul etjek bolsa şu karar kabul etjek kararın hökman suratda şu konstitusiýanyň içindeki bar olan maddalaryň birine ütkeşik ýerziýärler ýa-da şoňa baglap şeýle karar kabul edýär-de. Ýöne şol baglanan kararlar halk üçin ýanky edişmäli beren bähbidi barmy? Döwlet şu makalaçelini belli bir derejede bir östürüp bildimi şu konstitusiýa kitap? Mene bilemok, eger elbetde häzir şularda hana şol ýaşlarymyz bar. Eger bular bilýän olmasa mene dol meniň hem häzir şu wagt şuňa gözüm ýeten ýok hiç gyl dolu. Hatta inanmam kalmadı şu konstitusiýa kitaba. O konstitusiýanyň özüne inanmam kalmadı. Ni tolka bu kitap. Konstitusiýa Türkmenistanyň konstitusiýasynyň özüne mende inam kalmadı. Belki men öz düşünjemde öz nämemi size beýan etmekde belki meniň aýdarlarym birazcık negatif bolýar. Elbetde negatif bolsa da men şunu aýtmasam açyk mende başka çare kalmadı hiç gyle. Şunun bilen hiç bir zat talap edilip bolan ýok. Siz şu konstitusiýa esasında islendik bir Türkmenistanyň bir raýatyna şu Türkmenistanyň öz içinde bar olan döwlet edarasyna veya döwlet ýolbaşyna gidip şundan bir hakyňyzy talap edip diýip soraň şundan. Şol adam şunu talap eden günü şu konstitusiýa içerisinde edir şo maddany adamyň öz şol hakyny talap eden adamyň karşysyna ters bir nämede o nämedi ulanyp goýarlar-da ýani adama ters bir görnüşde. Ýani şol maddada halkyň öz bähbidine, ýani şu öz hakyny goramak üçin ýa-da öz hakyny talap etmek üçin bir ýolbaşydan bir zat talap edýän bolsa şu kitap esasında talap edýär. Şu maddada ýazylan kitapda ýazylan maddalar esasında özünden bir zat talap edýän bolsa şu ýolbaşylardan. Bular şonu ters öwürýärler. Ters öwürüp şol adam ikinji gezek şu döwletiň edarasynyň kapysyndan gelmez ýaly edýär. Ondan soň bu kitap kim okajak? Ýani bu konstitusiýa ondan soň kime gerek boljak? Türkmenistanda men bilemok. O hakyk açykçası men bilemok. Eger belki bilýäriniz bar bolsa bağışlarsyňyz, sizler ene aýdarsyňyz. O men ene diňleýän. Köp sağ olun Razo ayağı aydan görüňleriniz üçin hakykatdanam o konstitusiýa diňe kagaz ýüzünde galýa konstitusiýada görkezen hak hukuklarymyz hiç kildi ýagdaýda döwlet tarapyndan gözegçilik edilen hak şolaryň ýerine ýetirilmegi babatynda gerekli işler alınıp barylmaýan. Aýdyşyňyz ýaly konstitusiýan hakyny talap edýän ýagdaýynda da özüňe garşy bir metod tapyp o özüňe garşy ulanýarlar. O görülüp ýörülen zat. De söz gezegini Ahmet Ağa bereli. Ahmet Ağa dinleyiz. Konstitusiya meselesinde nämeler aýtjaksynız? Здравствуйте, туркменистанцы. Поздравляю с Днем Конституции. Хотел бы прочитать 17-ю статью Конституции Туркменистана. В Туркменистане признаются политическое многообразие и многопартийность. Государство обеспечивает необходимые условия для развития гражданского общества. Общественные объединения равны перед законом. Что я хочу здесь сказать? В любом государстве должна быть многопартийность и политическое многообразие. Чтобы одна партия не имела полную власть, любая партия могла подвергаться критике и обсуждению ее деятельности. У нас в Туркменистане этого нет. У нас есть одна партия, которая имеет полную монополию на власть, не имея никакой конкуренции. Хочу пример привести. Выборы 12 марта 2022 года, где мы наглядно увидели, что
процедуры выборов не проходят как положено, как они должны проходить. Во-первых, не было никаких предупреждений, что будут неочередные выборы, не было ни намеков. После того, как это объявили, дали меньше месяца на предвыборную кампанию. И выбран был самый короткий месяц, февраль, даже не 30-дневный, а 28-дневный. У оппозиции не было ни времени, ни достаточно ресурсов предоставить должную предвыборную кампанию, должную конкуренцию существующей власти, стоящей партии, стоящей у власти партии. Все партии, которые были внутри страны, они были подставные, у которых не было ни программы, ни предвыборных каких-то агитаций, общения с народом. Они все были наглядные. Они носили только формальный характер, но не носили настоящий функционал, конкурирующий стоящей у власти партии. Те, которые могли как бы составить конкуренцию, партии, они находились за границей и не могли ни зарегистрироваться, ни попасть внутрь страны, и никак официально их документы не принимались. Ни у одной партии не было, ни одна партия не предоставила должной программы, опираясь на которую у народа был бы выбор выбрать какую-то партию. Также не было возможности полноценно проголосовать. Также не было иностранных комиссий, которые проследили бы за тем, как идут эти выборы, за процедурой прохождения этих выборов. Нельзя нашу страну, сказать, что в нашей стране проходят полноценные выборы. Тем самым можно с уверенностью сказать, что наша страна не состоялась как полноценное государство, которое имеет настоящую политическую форму. Поэтому граждане нашей страны, они не могут, у них нет возможности проголосовать за того политика, за того президента, которого они сами выберут. Даже перед выборами, перед днем выборов, уже заранее начинается давление на бюджетников, за кого они должны голосовать. Это все обговаривается. Также в день выборов работники, как выяснилось потом, они прямо на выборах ведут агитацию за того, кого приказала им власть, которая стоит у власти. И что я хочу сказать, пока в нашей стране не будет сформирована система, где будут проходить полноценные выборы, где у людей будет выбор, за кого голосовать, где партии, конкурирующие партии будут предоставлять программы, достойные программы, с которыми могут ознакомиться наши граждане и выбирать именно то, что им необходимо. Вот до этого дня наше государство нельзя считать полноценным. И никаких ни политических, ни социальных изменений не будет, пока не будет восстановлено. Я использую это слово, потому что в Конституции все это прописано, в законах это все прописано, но это не восстановлено должным образом. Поэтому ни у народа нет возможности голосовать, ни у конкурирующих партий получить голоса избирательные. Это все, что я хотел сказать. Спасибо. У меня вопрос, Ахмед. Ты очень правильно расставил акценты. Мало того, можно добавить такую вещь, что определенная часть туркменского электората, это мигранты, которые в то время находились в Турции, России и в других странах, они были отсечены от выборов, последних выборов первой Конституции 1992 года. Там тоже закреплена статья о референдуме. Последней Конституции 23 года, то, что там вносили поправки, там тоже закреплено положение о референдумах. Но посмотрите на такую вещь, что даже меняя Конституции, власть все равно и ее нарушает. Вот то, что Ахмед сказал, там месячный срок, сроки проведения выборов, не дали возможность другим кандидатам участвовать нормально в выборах. А то, что
международные наблюдатели не приехали. Это говорит о том, что международные институты не признают эти выборы. Поэтому все и говорят, что произошла династическая передача власти. Но у меня вопрос вот к Ахмеду. Как ты считаешь, вообще с самого начала независимости Туркменистана, вот это выборный процесс президентов Туркменистана, он легитимизирует вот этих президентов? Или как считаешь, что он на самом деле настоящий президент был? Потому что законно избранный, потому что многие молодежь туркменская, они говорят, вот Туркменбаши – это законно избранный президент. Ну, я, например, не считаю его законно избранным, поскольку я вот вам зачитал вот эти документы. Шло сплошное нарушение законов. Вот как ваше мнение по этому поводу? Для уточнения короткий вопрос, Анна Дурдага. А сколько кандидатур было там? Давайте уточним. Не было ни одной кандидатуры. Вот Не вам, было ни вот одной вам ответ. кандидатуры, во-первых. Во-вторых, я еще раз повторяюсь, там было написано, что кандидатура президента выдвигается Верховным Советом Туркменской ССР. То есть 175 или там 170 депутатов, они взяли, сами решили, вот этот вот, нате вам вот этого товарища. А потом же некоторые эти же депутаты начали бороться против него. Вот так. Если бы была бы тогда выстроена система, когда была бы конкуренция, когда выдвигались бы несколько кандидатов, когда народ сам бы выдвигал кандидат, вот тогда бы, возможно, я не говорю, что точно, но, возможно, бы мы пошли бы совсем другим путем. Anadırdı sonra Ahmet öldü. Ahmet cevap versin de. Да, вы затронули очень важный момент этого вопроса. Так как у нас выборы фальсифицированы, то есть, не знаю, много ли найдется людей, которые могут сказать, что на самом деле все по своему желанию проголосовали так, как нам показывают. Я, да, на самом деле сомневаюсь в этом. Можно ли считать легитимным Сердара Бердымухамедова? Лично я не считаю его легитимным, но также и многие считают, но мы не можем этого доказать. Не можем, потому что не было международных наблюдателей, не были соблюдены все процедуры. Вот на основе того, что соблюдение процедур были нарушены, уже тогда можно смело утверждать, что нынешний президент, он нелегитимен. Потому что если хотят, чтобы он был легитимным, он должен был избираться на полноценных выборах. Должны были как бы соблюдаться все процедуры, как положено. Конкурирующие партии со своими программами, со своими поездками по регионам, дебаты. Все как положено было быть. Но этого не было. И потом, знаете, есть такое правило, даже во время Сапармурада Ниязова было это правило, и оно соблюдается до сих пор, насколько я знаю, что отец, где работает отец, он не может брать своего родственника, близких родственников, то есть сына, и тем более как бы ставить вместо себя, даже если когда выходит на пенсию. Это было строгое правило, то есть любой пост, любая государственная должность не могла передаться по наследству. Везде это соблюдалось. Это было одно из главных правил, и оно было правильное. Везде оно как бы соблюдалось, требовалось соблюдения этого правила, но когда коснулось самого важного, это правило было нарушено. Было нарушено у всех на глазах. Ahmet, mene anıdırdığın sorağına ne gibi düşündüm? Şu birinci prezident kanunu layıklıkta saylanan prezident mi ya kanunu layıklı değil? Şonu soran yalı men düşündüm. Men pikirim boyunca yankı nemeleri işten soň, senem onu düşünen soň, şu döwürde referendum geçirilmän soň, şu döwürde halktan sorulman soň, diňe bürokratik ýagdaýda düzülen kanunu esasına saylanan Saparmurat Niyazi. Bir neçe so'rov berildi. Awa, Tajik Sazmaklı'na. Bir neçe so'rov berildi. Allah, men bir-birden her birine cevap gelecek olan. Endi Niyazov'a gelende menin yadımda kıyalı hiç konkurruющий partiya ya da kandidat yoktu.
Dine Niyaz'ın suratı bardı, hova ya yok deyip sorak bardı. Ondan o vakt bizim halkımız seçimin doğru näl geçenini bilen nokta. Sonra o vakt hiçbir alternativa yoktu adamlarda. Yoktu. Hem kim yok bu prezident bolmaya deyip galasavat etseler hem ne bolacağını bilen yok. Ne deyip galasavat etmeli? Eğer de başka biri полноценный programma bilen выступать etse, düşündürse halka, näl bolmalı, devlet näl yol bilen gitmeli, prezident näme işleri amala getirmeli, näl işler etmeli, halka näme peyda getirmeli. Şu zatları düşündüren olsa başka biri, ova adamlar ona teslim vererdi. Yine hiçbir alternatif bolmansa o zatlar hep bilgeçleyin edildi. Bilgeçleyin. Halkın bilimin yetmediğini ulandılar. Halk полноценный. Ахмед, то есть мы можем коротко, мы можем сказать, что Ниязов пришел к власти незаконно, Бердымухамедов старший пришел незаконно, в нарушении действующей Конституции, и в 2022 году его сын тоже стал в нарушении Конституции. Мы тогда, в 2006 году, накануне этих выборов 2022 года, мы как правозащитники писали письма во все международные организации. В частности, ОБСЕ, которая занимается мониторингом выборов. И вот на основании вот этих наших писем, имея в виду и других правозащитников тоже, ОБСЕ, Бюро демократических прав и институт, не посылает своих наблюдателей, поскольку было конкретно видно, что выборы, проводимые в Туркменистане, они не носят демократического характера. Но они Ben могли. bravo Прийти- sözümüzü keseyim, bağışla. Bir minut, Anadolu'da Rozbay. siz açtınız. Можно prezident- минуту, Розбаяке, можно, да? Анадоль Докарлевич, вот смотрите, они должны были прийти хотя бы, чтобы убедиться и подтвердить о фальсификации выборов. Хотя бы для этого. Я сейчас объясню, почему это было сделано. Мы тоже спрашивали. До этого они постоянно ходили, убеждались, и последний раз решили, ну вот в тот раз решили показать тем самым, что они не считают эти выборы легитимными, потому что они уже знают заранее, что будет все фальсифицировано. То есть это жест такой, показать всему миру, что эта страна не проводит демократическим путем выборы. Хочу сказать, что не признав эти выборы, страны ОБСЕ, тот же Европейский Союз, везде есть двойные стандарты, ребят. Эти двойные стандарты, они давят на всех. И все равно, считая, что выборы прошли не на демократической основе, все-таки мы видим Европейский Союз и другие демократические страны, они ведут диалог с режимом, всяческими путями стараются их толкнуть на демократические рельсы. Ну, эта картина уже продолжается 20 лет. Розбай, да, Айдар. Umut yerinden tuttunuz. Yani hazır özünüz belirlediniz de özellikle birinci prezidentim bir kanun geldi dediniz de Türkmenistan'ın başına. Yani şol bir kanun gelmesinin asıl bir sebebi var. Bu Türkmenistan karıştırıldığını Almanka Niyazov Türkmenistan'ın prezidenti bolmanka ozaldan ol yazı düşen olsa Türkmenistan'ın Ska Kompartiyası'nın birinci sekreterı oluyor işlep verenti. Onu bilyeniz. Gorbaçov dövründe bu Moskova'nın son döneme geldi. Türkmenistan'a. Bundan ön. Şu dövrlerde Türkmenistan'ın birinci sekreterı Gapurov şol dövrde şol Türkmenistan'ın birinci sekreter dövründe bu şonun kömekçisi olup Ska Kompartiyası'na gelindi. Şonun bilen bu birazcık arası olman milletçilik mi neyemem şolar yazatlara girip yöneltti bu. Kaçan da bu Gapurov ol vazifeden ayrılandan sonra Türkmenistan'ın birinci sekreteri bunun özü bolup kalan son Türkmenistan'da. Prezident bolmaz dönüm. Ve bunun yanında şu dövrlerde bilen olsanız bunun kömekçisi Nestrenka deyip bir biri vardı ve Han Ahmedov dağlarım. Şunun dövründe işleyen adamlar. Bu şu dövrde Gorbaçov dövründe bu Türkmenistan'ın başına gelenden sonra Türkmenistan Ozal Potsovet devlet dargandan sonra Türkmenistan her vibra prezidente hiç yıl tayyarlık yok da bu devlette. Bunun şu fırsattan faydalandı. Momentan şu momentte de bu özünü Türkmenistan prezident hükümünde karara kabul ettirdi. Ve Türkmenistan prezident hükümünde özünü tanıttı. Yine
Bunun şol döwürdäki eýelen wezipesi we eden etdiliklerinden ene Türkmenistan'ın soňky prezidenti Berdimuhammedow. Edir şunun döwründäki oynan oyunu oynadı. Sen minister olup işledi, eğitti, beytti, elini yup, sağlık ministri oldu. Ondan sonra ministerler kabinetinin orunbasarı mı neyemem olarlar seyreden oldu. Şeytti, bol prezident oldu. Bundan sonra bu da geldi de ne etti? Yani öz oğlunu belli bir yılın içerisinde, yani oğlu hiçbir yerde bulmadı. Her yılın içerisinde oğlunu yukarı vezifelere koyup, yukarı vezifelere oğlunu koyup, Edir şolunu yazıp, Ska Kompartiyası dön eden ettiligi esasında oyun esasında bulan şolar yaladip oğlunu prezidentlik dereceye getirdi. Biz ene bu yerden seyretmemiz gerek. Bunun oğlu bir yılın içerisinde nerede oldu? Bu yukarı dereceli vezifelere eyev oldu da bu prezident olup bildi bu. Doğru. Bunun oğlundan eğer ünü söyleyen olsanız bunun oğlundan da bilimli, ılımlı veya şu oğlundan da politika, kol düşünen neçe adamlar vardı. Ne için onları içerisinde öz kandidaturasını koyup bilmedi. Ya ne için görkezip bilmedi. Yani bunu bu taydan seyredelim. Ene bir kançurluk neydi? Ene prezident vazifesini ne edip ele geçirerler, ne edip ele geçirip özlerinin kandidaturasını koyuyorlar. O ene prezidentlik vibirler ene hemmeniz bilotiniz prezidentlik vibir boldan kimsesi verdi, kimsesi vermedi. Şimdi halkara kuramaları doğru elbette hükümete karşı olurlar, kabul eden yok. Hükümete karşı olmadıkları kabul edip şoları özler için şu Türkmenistan'da bolan prezidentlik saylavının hemmesinin ne doğruluğunu bilseler de şolar ne ettiler gözü unutturdular. Şonu kaytam şolar şonu koldadı. 78. yılın konstitusiyasını ütketmeyen prezident vazifesini giyirdiler. 90. yılda. Ondan şunu giyirdilerinde ни обязанности президента, ни его должностные обязанности, ни его ответственность, чем он будет заниматься. Hiç tat yazılmadı. Düşünemedim. Eden etkiliyor. Kodumunu getirin 78. yılda konstitusyon kanunu hemen şoları giyirden olsalar prezidentlik vazifesini nemeler etmez songular. Ondan hemen karışıyor. Просто men açıkladım. Şu 78. yılın konstitusyanı onu bozdular. Onu bozup şu prezident vazifesini giyirdiler. Düşünen mi? Şu 78. yılın konstitusiyasını hiç de ütketmeyen özleri havadan alıp prezident yasadılar. Özlerine bize değil, özlerine ne için diysen bir yerde ne mi yazılır? Deputatlar kandida şunu ködürmediler. İşte mi? Bunlar ne medyalar? Olar birinci, ikinci şu Sovet Soyuz darğanına bunlar ne medyalar? Şu aytlı mı şu 27. Октябрьда 91 yıl. Yine de konstitusyon zakon ne medyalar. Ne medya şu var. Ne için şunu girdiler. Ne için президент, глава государства и глава исполнительной власти. Потому что мен aydayn şu var şu 90. yıldan başlap 91. yıla çelli Kan Ahmedov'un ve Niyazov'un arasında между ними шла война. С одной стороны Хан Ахмедов и Атачариф, с другой стороны Ниязов. Исполнительная власть хотела работать. Ниязов же всю эту власть хотел перетянуть на себя. Şu vakit депутатлар Ниязов'ı kolladılar. А потому что Хан Ахмедов и Атачариф, они знали, чем занимается Ниязов, какие валютные операции он делает. Поэтому он просто-напросто одного туда отправил в ссылку, потом другого. Men Хан Ахмедов bilen ben gürleştim. Köp zat bana gurrun verdi. Pensiya çıkanına. Anladır da. Vot ben azı şunun için ben ettim. Şu Han Ahmedov daha doğru bilyerler dedim. Köp zatı bilyer dedim. Görün size aydıktır. Şu gürleşipsiniz aydıktır. Ama şol doğruda da doğru şol yukarı vazifede olmasa da ondan aşağı velayet nemelerinde işlerler koğutanıyalar şolar. Şoların bilyer şu yaşlılar var hazır köpüsü. Bu köpüsü ölse de köpüsü yaşayıp veren. Şolar aydiyada şu dövrde Niyazov öz dövründe şu Ska Kompartiyası'nın birinci sekreter Türkmenistan'a gelen dövründe ne hil sistemin ele geçirini neyem şolar şondan ayttılar.
Yine bir zat var. Men şunu şutadan belleyin 87. mi 88. yılda Niyazov Sayat etrafı bilen Sakar etrafını koştu. Sayat etrafı bilen Sakar etrafı edil hazırlık siyasi koşuldu. Ve şu 90. yıla çeline yani şu Sayat etrafı Sakar etrafını nemeden de biz o dövrlerde de şunda da Sayat etrafına parada gidiyorduk da ben biliyorum 7. noyabr o 1. may parada gidiyorduk biz. Yani şu tadı şonda şol Sayat etrafıyla Sakar etrafının arasında bir nägilelik çıktı da Sayat etrafı Sakar'ın payoklarını yani Sakar etrafının nemelerini özüne köp ulandı. O Sakar etrafının kendi askerine silik etti. Şonda şol bu bölünüşük ahir çıda bilmem 90. yılda yanlışmasam 92 mi 93'te mi Sayat'la Sakar'ın arasında özara dava çıktı. Şonda şol Türkmenavat Atamurat Ulu Avtoyol magistral yolunu yapıp Sakar etrafının halkı bütünleyin ehlisi 7 yaştan 70 yaşa çelmiş ol yola eline kim näme ilse alıp çıktılar. Yani halk uca datoğa yetti. Şonda Niyazov talep etti. Şu etrafın halkı Niyazov talep etti. Niyazov gelmedi. Şol Niyazov'un orunbasarı şol dövrde Nestrenka deyip baktı. Şonun yanında. Şol geldi. Şonun gelip şol dik uçar bilen qoğunan yerinin hazırki plaşatkası hazırım duran şotaydı. Sondan soň Niyazov gözü gelip iki gezek gelip Sakar'da onu bunu açışan oldu da gitti. Yöne şol gelip şotaydı geldiden Sakar Sayat'tan ayrı gitti son. Sonda 92. yıl 93. yıl anlaşmasam şöyle bir dava oldu. Katı halk hemen önünden kayıttı da. Sonda da şol Niyazov etti şol subucurlukları. Sayat'la Sakar'ı koştu. O oldu orada hali Patsovet devletler dağanı yoktu. Gorbaçov'un perestroykanı indi taze çıkarıp gören dövrütü. Hormatly vatandaşlar, şu konstitusiya meselesinde söz gezegine Bahar gelinece, Bahar Rahmanova. Здравствуйте, туркменистанцы. Поздравляю с Днем Конституции. Я тоже хотела бы прочитать 4-ю статью из нашей Конституции, Конституции Туркменистана. В Туркменистане наивысшей ценностью общества и государства является человек. Защита, поддержка человека и служение ему являются главными задачами органов государственной власти. Государство ответственно перед каждым гражданином и обеспечивает создание условий для свободного развития личности, защищает жизнь, честь, достоинство, свободу, личную неприкосновенность, естественные и неотчуждаемые права гражданина. Каждый гражданин ответственен перед государством за исполнение обязанностей, возложенные на него Конституцией и законами. Самое главное в нашей стране – это люди. Но наше правительство не ценит своих граждан, грубо нарушая наши права. 4. statyanı aydıp geçtiniz. Şu Türkmençe lav aydanda devletin ve cemiyetin en yukarı kımmatlığı adamdır diye. Şunu iş yüzünde seyretsek, devletin ve cemiyetin en yukarı kımmatlığı adamdır diye. Şu bizim kımmatlığımız vatandaşlar kilos mezarında yatır. Bizim şu kımmatlığımız yurtta aktıklarını söyüp oturmalı dövre gelip dışarı yurtlarda hizmet edip yor. Yine kımmatlığı Konstitusiyada görkezilen kımmatlığı hükümet şeyle seyretti. Vatandaşlar göz görteli size subutnama. Vatandaşlar yani gurundaşlığın başında yaşlıların bir neçe yazak aytıp geçti. Konstitusiya yığı-yığıdan ütkeşmeler girizildi. Bul dine konstitusiya ütkeşme girizmek bilen çeklenmen hatta tarihi seneleri ütketmekte hem Türkmenistan hükümeti yukarı derecede meşgurluk kazandı. Misal için kalendardan 12. yanvar ayrıldı hatira günü. Enha bugün Mahtumlu'nun şiiriyet günü, poeziya günü. Hatta şul seneni de şul davaralı bayramçılığı da yanlışmasam iyul aylarına geçiriptirler. Hatta şunu da ütketiptirler. Ondan başka Türkmenistan'ın kararsızlık günü aslında 27 oktyabrda alındı, 27 sentyabra geçirildi. Dine bir konstitusiyada ütkeşmeler girizilmen, hatta şunyalı tarih senelere de öz bähbitlerine göre ütket diyeler. Baydak günü de ütketildi. Başka da bir neçe
bayramçılıklar ütkedildi. Owa hormatly vatandaşlar, Türkmenistanyň, ýagny türkmen halkynyň beýik ogly Dana Mahtumulu Pragynyň şygyret bayramy diýip men hasap etdim. O ütkedilen çislony o güni men kabul edemek, sebäbi biziň aklymyza siňde 18 may Türkmenistanyň konstitusiýa güni hem de Mahtumulu Pragynyň şygyret bayramçylygy. Indi bugünkü günde Mahtumulu Pragyny ýatlamasak, şo hakda birazrak gürrüm etmesek vatandaşlar edil Mahtumulu Praga hormat goýmadygymyz diýip men şonu galdyrak düşünýän. Indi esasy aýtjak sözüm Mahtumulu ýagny veli adam bolan, veli diýmek ýagny bir öňden görjü diýen manyda gelýär. O şonuň öz döwründe ýaşap ýazyp giden bir goşgusy bar. Fettah diýip. Fettah diýen goşgusy bar. Şo Fettah diýen sözü Türkmenistan hökümeti, o Türkmenistan eýelap oturan hökümet ýa Türkmenistanyň prezidenti diýen ýaly sözlere mysal üçin ütketsek şo Fettah diýen sözü aýdanymda Türkmen hökümeti diýip şo manyda kabul etseňiz edil biziň häzirki döwrümüzi gören ýaly şol adam. Edil o ruslar aýtdy, net otlичие diýip, tapawut ýok. Mümkin olsa vatandaşlar, men şo goşgyny okap bereýin size. Mahtumulu Pragynyň ýazan goşgusy. İran, Turan indi goluň astynda. Sürgün indi bu döwrany sen Fettah. Küllü türkmen oynar çölüň üstünde. Dökme, bilgin nähak. Gany sen Fettah. Bugün şasen, erte geda bolarsen. İlden, günden, dinden jyda bolarsen. Bir gün janyň çykyp, pida bolarsen. Gazanypsyň çok günäni sen Fettah. Gözüm ýetýär, bilseň başym alarsen. Ya kündele, meni çaýa salarsen. Men hak diýdim, sen çok günä galarsen. Bu alışyň bilen, jany sen Fettah. Sen türkmeniň iýlin gülün soldurdyň. Kanlar döküp, gözel ýurdum doldurdyň. Şehit olanlaryň serin galdyrdyň. Unutar sen, taxty käni sen Fettah. Halkyň öjü çokdur, ykwalyň yaman. Ya ölersen, ya zindandır beguman. Taxtyň synyp diýme, galar men aman. Çünki zäher kıldyň nany sen Fettah. Permanyňdan talaň düşdi ýyllere, goluň urdyň näzik gözde sillere. 40 gamçydan buýrup näzik billere, derýa etdiň gözde hony sen Fettah. Ayırdyň atadan, ene gardaşdan, gollardan, ayakdan, sakaldan, saçdan, dendandan, zıbandan, akıldan, huşdan, zindan etdiň bu jahany sen Fettah. Ayırdyň, ağlayıp galdy ýarlarymyz, pelege ýetendir, tartan zarlarymyz, adamlar asylgy durlar, darlarymyz. Yüzden tuttum, bil gassabı sen Fettah. Pragy derde aýdyp, derde yanmaly, gan ýudup zalim Fettah ganmaly. Diri özüm, lakin ölü sanmaly. Aňsa öldür döwrany, aňsa öldür bu destany ol Fettah. Owa vatandaşlar, görüşüňiz ýaly Mahtumulu Pragy hakykatdanam şuňky günleri gören bolmaly, ýagny veli adam diýip ýagny belläp geçdim. Ondan başga da Mahtumulunyň dürdäne setirleri gatyken umuman türkmen halkymyza yüzlenýän. Ondan başga kimiki elementlerden ýagny metallardan altın, tylla, altın, gyzyl ýagny şo bir metal hiç wagt öz gymmatlygyny ýitirmeýär, çüýremeýär, jeňlemeýär, poslameýär. Edil Mahtumulu hem şundan 300 ýyl öň ýazyp gelen goşky setirleri hem häzirki wagtda öz gymmatlygyny ýitiren ak vatandaşlar. Hiç wagt könelmez. Şeýle dereceli awraýly adamyň şygyret gününi başga güne ötürmekden ähli bähbit tapdylar. Bu barada elbetde kommentariýada öz pikirlerinizi ýazyp bilersiňiz. Umuman Iň soňunda ýene bir goşgy bar, şonu häzir diňledeli, şeýdibim hoşlaşaýly bolýarmy? Köp sag bolan gatnaşan üçin Arzyň diňlenmez, halyň soralmaz. Durunny diýmesek bir kanunlyga, insanlyk ýiter namys goralmaz. Durunny diýmesek bir kanunlyga.
kanun işlemese artar kezzaplan sany, halallan geçip haramdan iyerler nany, il hakyna göz dikip gynamaz jany, durun ne diýmesek bir kanunlyga. Kanun bozulsa halkyň ykbaly bozulýar, bozulmasa da her tarapa sozulýar. Anam yitip kanuna umytlar üzülýär. Durun ne diýmesek bir kanunlyga. Dur diýmedik, serediň nerelere gellik. Nadan bolluk ne de hakymyz billik. Gana siňip ömürlük galar bu enlik. Durun ne diýmesek bir kanunlyga. Kanun bozmak yuwaşdan däwe öwrülli, ütgedilli, peýdaly tarapa çöwrülli. Niceme biýüne ömürler sowrully. Durun ne diýmesek bir kanunlyga. Edenetdilige alaşsyz biz gurşalan, kanun göz üçün ak kagda çyrşalan. Köp bolar bolanok bilen garşy alan. Durun ne diýmesek bir kanunlyga. Bolanok, yine bolanok. Para vermeseň sözüňde yer alanok. Millete sarpa, kanuna hormat galanok. Durun ne diýmesek bir kanunlyga. Ýokarda oturup her gün kanun bozýanlar, halallan geçip haram pula gyzýanlar. Artar gitdikçe kanun ýoluna azýanlar. Durun ne diýmesek bir kanunlyga. Binyady diýer, kanuna derek pul çözýär. Kimleri güllürse, kimleri ezýär. Pulsuz venne beter, umydyn üzýär. Durun ne diýmesek bir kanunlyga. Hormatly watandaşlar, biz şunun bilen Türkmenistanyň konstitusiýasy günü bilen baglanşykly Zoom gepleşigimizi geçirip gutarýar. Tomaşa edeniňiz üçin köp sag bolun. Kommentariýalarda öz pikirlerinizi ýazyň. Türkmenistanyň konstitusiýasy ýagny baş kanuny diňe kagyz ýüzünde däldi, iş ýüzünde hereket etmelidir. Hormatly watandaşlar, biz şonu talap etmäne öwrenmeli. Wagt geldi. Dymyp otursak oturaberýäs, nesillerimiz ýetişýär. Erte bir gün hani konstitusiýada görkezlen kanunlary siz talap edip bilmediňizmi diýende, geljekki nesliniň öňünde hormatly watandaşlar ýüzümüz utanmazmy? Efire gelenler hemmeňize sag bolun.